Sufyan الثوري رحمه الله دياه: من أكثر من ذكر القبر وجده روضة من رياض الجنة، ومن غفل عن ذكره وجده خفرة من خفر النار. دياه سفيان الثوري yani hikmetli, ıvrat almalı, ulu sözlerden musulman doğunur. Diýär Sufyan es-Sawri: kim gabry köp ýatlasa, gabr onuň üçin cennet bakçylarynyň bir bakça bolar. Kim de gabr ýatlamakdan gapyl bolsa, yani gabr ýatlamasa, gabr kellesine getirmese, gabr onuň üçin cehennem çukurlarynyň bir çukur bolar diýär. Yani näme diýdi musulman doğunur? Gabr azabyny köp ýatlayan kişi şu dünýäniň geçijiligini, panydygyny we ertir buyurun özüniň hem şol gabra girmeligini we hasap bermeligini hemişe gözüne getirip ýatlap durar. O şeýdip özüni haram işlerden, Allah Teala'nın narazy boljak zatlarynyň, gazap etjek zatlarynyň özüni gorar. We netijede näme? Dünýäde amradan tapşyrandan soň hasaby ýeňil bolar. Şonuň üçin kim gabry köp ýatlasa, gabr onuň üçin cennet bakçylarynyň bir bakça bolar diýär. Emma kim de gabr ýatlamakdan gapyl bolsa, ahirede ýadyna düşürenok, ölümüň bardygyny ýadyna düşürenok, hasap kitaby ýadyna düşürenok, cennet cehennem diýsen, bir hekaýe gurrun beren ýalak oň üçin dünýäde ölmejek ýalak bolup ýaşaýa, hasap bermejek bolup ýalak bolup ýaşaýa, öz eýetini Rabbini unudyar. Özüniň bir damja suwdan emele gelen bir ejiz bir barlykdyny, insanyny toprak bolup çüýrak gitmeligini unudyar, hasap bermeligini unudyar, baky hayaty unudyar. O netijede şeýdip näme? Haram işlere meşgul bolup, gabr onuň üçin cehennem çukurlarynyň bir çukuru bolýar. Şonuň üçin şu sözi ýatlap duralım musulmanlaryň Sufyan es-Sawriň sözüni. Kim gabry köp ýatlasa, gabr onuň üçin cennet bakçylarynyň bir bakça bolar. Kim de gabr ýatlamakdan gapyl bolsa, gabr onuň üçin cehennem çukurlarynyň bir çukur bolar diýär.